Ağa meni öýe taşlaýylmardym. Borini taşlaýar. Meňem garaşýanym gelmedi. Eltäýär. Aşgabaty tanar ýaly bolmandyr. Bu gözel imaratlar görmäge göz gerek. 10 ýylda tuğulamy başga şeker bolaýdyr. Aşgabat görmänige 10 ýyl bolaýdymy? Owo, Ay, näetdiň ay? Sen haýsy etraply bolarsyň? men Aşgabatly agam. Aşgabatly? Ýoňar ýa, senem. 10 ýyllap niride gezdin? Daşar ýurtdan ýene näme bilen okdy? Ayağım. Doğrudan aýtsam men tutalykda boldum. Inden boşak gelişim. Ha, şey diýsen ata. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Soğa işetdi. Ömrü uzak bolsun. Öňüňizdäkilerin emäk gözi ýoldadyr. Bilmedim de. Barýanyny duýdurdyňmy? Yok. Duýdandy baraýjakmy? Degen erler ay. Şu töwerekleri taklaýagam. Indi özüm barar. Bolýagam. Sag bol. Senem sag bol. Ýoluň ak bolsun. İçi güdäýella, içi. Ýör güdäýella. Gözelim öýle işkili bolaýyp durýar. Bagtly bol. Anjydan boldum meni bagyşla. Öýde kim bar? Öýde adam barmy?